Hemmäňe salam men Azat. Men bu gün size Türkmenistanda işleýän wpn görkezýän. Ol wpnimiziň ady Olo Lite. Ol wpnimiz hem Play Marketde bar. Ine Play Markete girýär. Ine Olo Lite diýsek çykýar. Ine. Indi geçirýäs we içine girýäs. Şunýanak bolýar. Basýas. Ne görşümiz ýaly hem işledi. Indi YouTube göreli. Ne YouTube hem açdy. Ne açyp dur. Hemmäňe hoş sag boluň.